Häzir size bir daha görkezek. Ýöne görkezeklarından hiç gide korkma. Alo. Hawa häzir 300 san karobkan eltip berin. Bir saatyň dowamyny eltin, soň elten soňdan maňa habaryny aýdyň, düşündiňizmi? Bolýa garaş ýanynda. Aleykümselam. Assalamu aleykum. Gelin geçin oturun. Ağam, keypine çağırdın mı? Ya son mu şey täze bedew ýagdy görkezjek bolýanym. Soň üçin çağıransyň lay. Men size häzir bir zat görkezjek. Ýöne şol görkezjek zadymdan hiç hile korkma. Size görkezjek zadym sizi geçmişinize gider. Düşündüňizmi? Haydi başlayalım. Mümkün olsa men başlayayım. Ben. Kakaşın başlaygan bere. Başlan. Şu maşynyň bahat näçeka? 300 manat öyle dowam. Indi kitapar okman alıp berer oğlum. Kaka sen meni görüňok gerek. Näme üçin beýdiýän oğlum? Hem men kakasy çağlaryna umujant berýär. Sen maňa hiç umujant berýän. Näme üçin seni gowy görmeýin oğlum? Ýagdaýym bolsa, dünýäň hem oýunjaklaryny saňa alyp berse oğlum. Nira, dur sana diýen, sakla Nira barýan. Näme gahar edýän? Kakamyň şo maşynam oýunjagam alyp beresi gelýär. Ýöne ýagdaý ýok. Puly ýetenok. Kakam bizi gowy görýär. Indi düşündim. Ben. Sana diýän men duraýsana, dinlesene oglum meni. Dinleýdi meni. Geçer, Geyäy şu ýetdiňi jan oglum. Oglum geyäy balam. Oglum
taşak geyecek, daro. Beni dinlesene beni. Ayo önüme ullu kanu giyecek geliydim giyecek özüm bilen giyecek geliydim. Mektepten gelen son balnisağı değilleyecektim de. Oğlum, birazcık yaravsızdım. Aydaydın can oğlum. Qaydyydın ha? Şu dert sen aldım Ece. Hem için men seni şu makallar dinlemedim. Ece. Baba yürü çağır yarı. Ayo futbol oynap durasın vararına. Yürü atan çağır yarı. Ay bari gitsin olsan vararına. Barda ataňy iň soňky sapar görmek pursatyny elden berme. Wah, men şu wagt atamy näýeli kuýsaýanymy bir bilsedim. Inni no wat senki.